السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى طاعات إبادت لنذي خير دعاء لنذي صالح عمل لنذي içer daşarlarınız bilin محبتler ve yaxşılıklar ve ihsanatlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de dininiz, dünyanız, ahiretinizi abad etsin. Aziz vatanımızda amallık, emniyetlik yörep, mehabbet yörep, ittihat, ağzı birlik yörep, ak mezhebimiz, ak akidamız yörep durmadan pek Allah ayırmasın inşallah. Mezhep başımız İmam Azam Ebu Hanife'nin zamanında ulamalar ağzında bir söz yürüyenmiş. Tenezzelur rahme inde zikri salihin. İnde zikri salihin tenezzelur rahme. O adamları gurrun etsin, o adamları ağzasan Allah'dan rahmet yağıya, ferişte yağıya deyip. İmam Azam Ebu Hanife'nin zamanında şunu ulamalar gurrun ediyenmiştik aralarına. Hazreti Sufyan nağışın aydıptır. O şunun merde tamam din ulamalarının kitaplarını ve ağızlarını teşhir zamanı çeli ve şu mahalle sizin hizmetinizde ağzalıptı. O adamları ağzalsa Hudayın rahmeti yağıyada. Öyünde çayın başında, naharın başında, ya dostlan yanına, ya oğlun şoğun yanına bir dakika Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan keple otağın içi nurlu olur. Öyle bir form hoşluk geliyendir. Ya her bir qova adamların gurrunu ağzasan adam ruhu açılıveriyendir. Allah'dan rahmet yağıyada. Bir gece dedi inşallah Allah koklediğinin Hudayın dostlarının biri Ümmet-i İslam'ın büyük alimlerinin biri Dağiyali Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın iftiharlarının biri. Allah Teala yerin yüzünü koyun bir Hudayın bereketlerinin biri. Allah'ın nurlarının biri. Allah'ın nuri senin adamlarının biri. Hak Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın özünün sahabası, alim sahabası, Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın yani öz şagirdi. Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın qovuryan sahabasının gurrunu. Sahabalar şol adamı peygamberlere mengdeş deyip gurrun edilyen sahaban gurrunu.
Ni'mer racul Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şol adamın hakkında aydıptır. Ni'mer racul ne beyle qowadam şol adam deyiptir. Yani Peygamberimiz şon söýýärliginiň alamatyda. Aha sallallahu aleyhi ve sellem beynehu ve beyne Cafer Tayyar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu sahaba bilen Cafer ibn Abi Talib, Cafer Tayyar'ın ikisinin arasını doğan eden sahaba. Ey cemaatler, iyi yaş oğlanlar. Şu sahaba 27-28 yaşına kadar kana yufti bil Medinetil Munawwara fi hayati Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Keza fi tabakat libn Sa'd. Peygamberimiz Medine'de baqa, şu sahaba Peygamberimiz baqa. Medine'de gelip bakade, şu sahabaga icazet veripdir halkın soraglaryna jogap beraga dip. Bitir uluqan iftihar bolýar ha. Peygamberimiz baqa, az adamlar soraga jogap berýänmişdikler ki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şolara icazet veripdir soraglara jogap beriberiň dip. Şu jowan sahabada, şu uzun moýly güler ýüzli, gülenne maňray diýişler görünýän sahabada, 27 ýaşyndaky jowan sahabada, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Medine'de ba, onu da halk sorag bolsa şondan sorap jogabyny alýanmışdyklar. Qala İbn Mes'ud radıyallahu anh: İnnehu kana ummeten qaniten lillahi hanifa ve lem yekun minel müşrikin. İbn Mes'ud odal iştensiniz Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın kowşini asasyny götürýän hadım sahaba. İbn Mes'ud bir gün İbrahim Peygamberin sıfatlaryny şu sahaba okypdyr. Kur'an'da wada Suriye Nahl'ın ahirinde inne İbrahim kana ummeten qaniten lillahi hanifa ve lem yekun minel müşrikin. İnne bir İbrahim Halilullah. Şu sıfatları şu sahaba okypdyr İbn Mes'ud. Ohm adamlar qyğırşypdyr. Nusitaha, ýalňyşdyň diýipdirler. İbn Mes'ud näme diýipdir? La walakinna nushabbihuhu bi İbrahim Halilullah. Yok, bu sahaba İbrahim Halilullah miňdeş diýilen sahaba diýipdir. 26-27 ýaşyndaky sahaba, sahabalar şoňa näme diýär? İbrahim Peygamber'e miňdeş sahaba diýerler. Peygamberimiz baqa soraglara da jogap berýänmişdi. Yani Peygamberimiz icazet beripdir soraglara jogap berdi. Kim sahaba be? Bir sahabe ki Peygamberimiz dünýeden geçenden sonra men Şam'a gitjek diýipdir. Urdun, Filistin tarafa gitjek, Rum menen jeň meýdanyna girjek diýipdir. Peygamberimiz dünýeden geçenden sonra. Hazreti Ömer ýortyp Ebu Bekr Siddiq'in ýanyna barıpdyr. Laqad ahalla khurujuhu bil Medinetil Munawwara. Şu jowan adam Medine'den çyksa Medinek verer berýär diýipdir. Halkyň soraglaryna jogap bersin. Ey Ebu Bekr, senin isteyen şol adamy jeňe iýerme, öwüne geç diýipdir. Bir jowan oglan, bir alim oglan bir jeň meýdanyna gitmesin, goý iýliň içinde halkyň soraglaryna jogap bersin diýipdir. Düşükde yatıp ölseň de imanyny kamil bolsaň, halkyň hyzmatyny bolsaň şehitlikdir da diýipdir, öýde bolsun diýipdir. Abu Bekr Siddiq aýdypdyr: Raculun arada wejhen yuridu ash-shahada fala ahbisu. Bir adam kafirler bilen savaş meýdanyna girjek diýip barýa, men onu saklajak däl, gitse gitsin diýipdir. Beýli bir beýik sahabamış. Ey ýaş oglan, ey jowan türkmen ogalla,
Ne kadar qowluklarını agdadyk. 27 yaşında Peygamberimiz dünýeden geçenni 29 yaşındamış şu sahaba. Haýsy beýik sahaba bolmaly? Mine Hazreti Havlani'den eşteyli kimdigini. Hazreti Havlani aýdýar: "Dakhaltu mescid Dimashq biş-Şam. فإذا أنا بفتى براق الثنايا شاب حديث السن حسن الوجه أدعج العينين وإذا الناس حوله." Hazreti Havlani aýdýar: "Birwin Damaşykda mescide girdim. Mescidin içinde ulukon yaşlı sahabalar vardı diye. Inni şu gurrun şladan biz gurrun edip tuz Peygamberimiz dünýeden geçenden soňra bir wagt Damaşykda mescide girdim. Ulukon sahabalar mescidde bady. Jeň meýdanaga şin barıpdyrlar. Bu şolun orta arasynda da bir ýaş jowan oglan oti, uzun boýly, ýüzi ak, gözi ulukon, owadan ýüzli jowan oglan orta aralaryna oti. إذا اختلفوا في شيء أسندوا إليه وصدروا عن رأيه فسألت عنه. Ulukon sahabalar bir mesele piş gelse, bir sorag ortağa gelse, jogabyny bilmeseli, hemmesi şu ýaş oglunyň ýüzüni özýärli diýipdir. Sen bilýänlersiň jogaby diýip. Beýli bir alim sahabamışda. Ulukon sahabalar şonu ortaýanmışlar. Bilmeseli bir zady, hemmesi şoň ýüzüni özýärmişdikler. Sen bir zat diýsene diýip. Oğlum şu bir zat diýenne hemmesi ha şeyli mi diýip şoň kefini boýnalýarlar diýipdir. Oğlum şu sahaba kim diýip soradım. Faqila Muaz ibn Cebel radıyallahu anh. Resulullah aleyhisselam elinin tutup ey jowan sahabam seni men Allah bilen and içýän seni gowurýandyryň diýlen Hazreti Muaz ibn Cebel liwaýdyrly diýipdir. 34 ýaşynda ennam jany dertten dolup şehit bolup can beren sahaba. Taun qırgın kesel derdi bilen. Ozal kan gurrun geçenler agdalandyr. Peygamberimiz aleyhisselam aýdypdyr: "Men ummatymda iň halal haramy öktü sahaba sen diýipdir. Kıyamet gün ulamalar tursa hemmesinin öwünden ýürüjek sahaba sen diýipdir." Aham Peygamberimiz mübarek elleri bilen Hazreti Muaz ibn Cebel 27 ýaşynda elinin tutupdyr. "Ya Muaz, wallahi inni la uhibbuka min seni bitir qowuryan" diýipdir. Aham ýene bir gaýtar: "Wallahi inni la uhibbuka ey Muaz min seni bitir qowuryan" diýipdir. Aham Hazreti Muaz aýdýar: "Men asl gurruna häzir ýene bir gurrun aýdyn, aham asl gurruna gireýin. Oy benne Resulullah qowuryanmış. Hemmemiz de qowurýas. Bennen ak iftiharlarından aýdylyň meclisimde rahmat ýagar, ferişte ýagar, bereket ýagar. Adamlar her zamanda da mätäç rahmata, bu zamanda da hemmemiz bitir mätäç rahmata. Adamlaryň asaby günmegin zeýif bolup barýar. Öýlerden rahm aýrylyp barýar. Musulmany ihtiram aýrylyp barýar. Adamlaryň ýürekleri günmegin kysmak artyp barýar. Benniliň gurrunlaryny agdap adam ýüregini jaýlaşdyrmasa, üstüne nur ýagdyrmasa, daşarda dünýäň bernamasy adamlar toglap hakyldan çaşyryp barýar ey jemaatlar. Hazreti Muaz ibn Cebel olay diýär bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ardyna otydım diýeli atly barýatyk diýär. Peygamberimiz indi bärde bir türkmen diline vesaile Peygamberimiz surup barýan hesap bolýar, ýygyny demen otydım diýär.
Oham bana aytti, ya Muaz dedi, baryadik diye bir yana. Men ayttım, lebbeyk Resulallah ve sa'deyk, hıtmette ya Resulallah diýdim. Oham Peygamberimiz hiç zat diýmedi. Sümme sara sa'aten, bir miktar yeni gitti menne izinne, ardın notin. Oham Peygamberimiz qayta aytti, ya Muaz, ey Muaz dedi. Oham men ayttım, lebbeyk Resulallah ve sa'deyk, hıtmette ya Resulallah, men gideceğiniz hıtmette diýdim. Oham hak Resulullah hiç zat diýmedi. Oham üçüncü qaytar yeni öwrek gittik. Ya Muaz, ey Muaz, oham men ayttım, lebbeyk Resulallah ve sa'deyk, hıtmette ya Resulallah diýdim. Oham Peygamberimiz bir mübarek hadis aytti, onu bir fursatda aydarın. Hazır asıl gurrunumuz şu ki Resulullah qowur ýanmışdy Hazreti Muaz. Dünýeden geçmeginden 62-nji ýaşyň mübarek ahyrlaryna, dünýeden geçmeginden 5 ay ya 6 ay galanna Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam Muaz ibn Cebel'i yanına çağırıptır. İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hine ba'asehu ilel Yemen fekale ya Muaz keyfe tesna' in arada leke qada. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek ömrünün ahirlerine 62-nji ýaşyň ahirlerine Muaz ibn Cebel'i çağırıp, ey Muaz, men seni Yemen, Urdun tarafı iyi verecek, şu taada adamların arasında sen bolmaly diýipdir. Muaz ibn Cebel ahirki Resulullah aleyhisselam menen ömrünü görjek ýagdaýlar şu. İnniki hefte Allah köklediğinden Hazreti Muaz'i Yemen'e iyi verip yolla tafşıracak zatları inniki hefte geliyor. Ama bir gece şu gurrunma göreyliğin näme gurrun. Ey Muaz, men seni Yemen'e Urdun tarafı iyi verecek diýipdir. İnnişi yöne Muaz ibn Cebel Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ahirki görüp duran günni daşı. Men seni Yemen'e iyi verecek. Ey Muaz, bir ulukon mesele piş gelse, bir soru gelse, dava gelse näjire çözjek diýipdir. Şagirdini imtihan edipdi. Özünün şagirdini Hak Resulullah imtihan edipdi, zat öwretipdi. Muaz ibn Cebel aydypdyr, aqdi bi kitabillahi azza ve celle, Kur'an menen aralaryny hukm ederin diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam oham aydypdyr, Peygamberimiz on jogabynyň izinden, fe illem yekun fi kitabillahi azza ve celle, şu sorugy Kur'andan tapmasaň näme etjek diýipdir. Muaz ibn Cebel cevap beripdir, fe bi sünneti Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah'ın sünneti bilen cevap bererin diýipdir. Oturarın ýadyma salaryn, şu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu barada näme aýtdy, näme diýdi, şu Peygamberimizden şu sorag edillimi, şu zatlardan nipdir, sen beren jogaplardan, sen ýagdaýlaryňdan jogabyny bererin diýipdir. İnşallah işte şu gurjun yeke
içine girip uzunrak inşallah hizmetinizi açıklap aýdar. قال صلى الله عليه وسلم فإن لم يكن في سنة رسول الله Ey Muaz dipdir. Şu gelen soru Kur'an'dan tapmasan, men sünnetimden de tapmasan näme etjek dipdir. Başga ýurtda da be. قال رضي الله عنه اجتهد رأيي لا ألو Ya Resulallah oturup Allah'ını çağırıp oturup pikir ederin, gayrı durmarın, yaltanmarın, başardığımdan şu gelen soruyu Kur'an'dan bir meselek meňdetjek bolaryn, ya sen sünnetinden bir meselek meňdetjek bolaryn, ona ictihat diýeli, ictihad ederin dipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam hoş bolup Muaz ýakyrragyna oturdup mübarek barmaklary, mübarek aýasy bilen Resulullah aleyhissalam Muaz ibn Cebel'in qursagyna qakyp Elhamdülillahi'llezî veffaka Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem lima yurdi Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Ravahul İmam Ahmed fi musnedihi. Allah'a köp şükür diýipdir. Muhammed Peygamber aleyhissalamyň iý beren adamsy men söýýän pormama boldy diýipdir. Gaýtaý deyin. Allah'a köp şükür elhamdülillah. Resulullah'ın Rasuli. Rasulillah diýipdir Muaz ibn Cebel'e. Allah meni iý berdi, men de seni iý berýän ýemene gaşyn diýipdir. Elhamdülillah diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Canımız, malımız, oğul gydymyz fedasy bolsun aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Allah'a köp şükür elhamdülillah. Men iý berýän adamym söýýän pormamda boldy diýipdir. Yüregimden isteýän jogabym senden eşitdim da diýipdir. Allah'a köp şükür diýipdir. Aham ýuwaş-ýuwaş Muaz ibn Cebel'i ýollajak ýagdaýlary on Allah köklediğinden inniki hefte hizmetine de yetirer. Emma 20 daqiqa, 15 daqiqa şu meselen men içine girip açıklap aýdyn. Tamam uly kiçi, sawatly sawatsız, molla garaçy, elip ýazyp bilýän ýazyp bilmeýän inşallah düşünür ýaly. Ey cemaatler, ak meclisse otis. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Muaz ibn Cebel'e aýtdy, nämmenen hökmetjek diýdi. Muaz ibn Cebel aýtdy, Kur'an menen hökmetjek diýdi. Kur'an menen hökmetmek kimin işi? Ine şu gurrun açıklamaly. Kur'an menen hökmetmek Muaz ibn Cebel'in işi. Minni tercümeli Kur'an'ım ma ya Kur'an-ı Kerimler her yurtlardan öz yurdumuzda ya Pakistan'da ya bir yerden çap bolan Kur'anlar ba men özüm tercümesini gözlep hükmetsem bolur mu kam? Ulaqan bir meseleşi. Muaz ibn Cebel aýdypdyr, men Kur'an menen hükmederim diýipdir. Kur'an menen hükmetjek adam Bismillahirrahmanirrahim elhamdülillahi rabbil alamin Kur'an başlamaýarmy? Şol bismillah'den ta kul auzu bi rabbin nas etjeli Kur'any ýat bolmaly, manasyny ýat bolmaly, hükümlerini ýat bolmaly, içinin tefsirlerini su ýat bolmaly. Kur'an-ı Kerim'in bir yerindeki gurrun falan surada açıklap aýdypdyr Allah onu ýat bolmaly. Kur'an-ı Kerim'in hükmüni Resulullah açıklap aýdypdy, şoňa çeli ýat bolmaly. Ýatdan bilmeli. Şol adam Kur'an menen hükmetip başarýar. Tercümeli Kur'an men gözleýän, men özüm Kur'andan hükmetjek, ay ahun mollaly men işim yok, ay mezhep bilen işim yok, ay Ebu Hanife'de bir ýaly adamdır da, indi men ak misal aýtyp bereýin.
Ey cemaatler, Sure-i Nisa'da men hükmen açıklanmalı oluyor. 5-nji parada Sure-i Nisa'da 50-nji ayet-i kerimeň töwereginde şi 16 hatty 15 hatty 15 satry 16 satry Kur'an-ı Kerim'de takriben 4-nji seffelerde 5-nji seffededir şu ayet. Kur'an-ı Kerim'de aydiye اَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا سَعِيدًا. Manası şu. İnni tercümeli Kur'an'dan okuysan iştiva düşüşüne bir misal aytacak bolýanna. Sizin eliniz zinanylyň eline degse dehret kılın, su tapmasanız teyemmüm edin diye hut Kur'an şu. اَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ. Şun tercümesini gözlesen, lemsessesen elin degse zinanyň eline dehretin bozulýar diye. Onu tercümeli Kur'an'dan gözlesen, sen elin zinanyň eline ya hatta ayallygynyň enen eline degse de dehret bozulmaly bolýar. Aya dehret bolýarmy şu zatly bilen? İl günüň içinde bozulýar diýip hükmedilýärmi? Bozulmaýar diýip hükmedilýär. Näme diýip bozulmaýar diýilýär? Delilini okuyup berin. Enemiz Hazreti Aişa diýe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dehret kılandan sonra mübarek azasy eli ayağı bizim elimize ayağımıza degerdi, dehret täzelemerdi, günce mescide giderdi diye. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın eli ayağı azalary, mübarek azalary zinanylarynyň azalarını degerdi, eline ayağına degerdi. Ya meselen bir gece men yatıydım diye eneme Hazreti Aişa Peygamberimiz teheccüd okuyup durdy, gece namaz. Ahyryny witr okuyjak bolanna mübarek ayağı bilen men ayağımdan itiklep turuzdy diye, tur namaza diýip diye. O ayak ýene de Peygamberimiz men turuzyp namaza durdy, dehret gaýtalamazdy, dehret kılmardy. Inni bir adam fakat men tercüme bilen hükmetjek diýse ene ýalňyşa düşer. اَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ diýdi, o manasy başga, o cima manada, başga manada. Yoksa zahir tercümesini gözlesen, lemsidik el degmek diýdi. Lemssa, mes, lems ikisi bir manada. Ay men Kur'an'ı tercümeli Kur'an okuyan bolsaň oky, fakat wagzlanmadan çürüm, neyinki hüküm kesmeden çürüm. Gat iştiva düşmersin, ağlaşarsın. Ağlaşıp dağı ak yolun daşa düşmersin, gayan daňyrsına düşersin. Yan aýtdyma, Kur'an'dan hükmetjek adam, Kur'an'ın başından ayak ýat bilmeli, manasyny ýat bilmeli, tefsirini ýatdan bilmeli. Hemmesi huzur-i zihni bolmaly. Ona Arapla näme diýe? Seyelanu zihn, akyp duran bir zihni bar bolmaly ol adamyň. Huzur-i zihni bolmaly. Kur'an'ın başından ayak hukmlary. Huzur-i zihni olmalı Kur'an'ın başından ahirine. İnne hud Resulullah aleyhisselam'ın öz mübarek eline degerdi, dehret täzelemerdi diye. Onu yo men Kur'an'ı gördüm diye kana nädir halka hükmetjek. Elin zinanyň eline degse, ayallygynyň eline degse, ya enen eline degse nädir dehret bozulýar diýecek. Ine olu kon iştibak düşürer. Ya bir adamlar hamana sana diye qow dikkat edin ha. Kur'an ne var diye, falan mesele diye Ebu Hanife tayin yanlışıptır diýse. Näme diýmeli şoňa? Sana Kur'an'dan ayet getiripdi. Ebu Hanife siz Hanefi mezhep hamana ay bir tovar adamly wada mezhep näme gerek diýendirler. O hem ay diye Ebu Hanife yanlışıptır, o Kur'an sen imamyň mı ya Ebu Hanife? Kur'an ne var diye. Şol adama akça jogap aýt, özüň de düşünersiň, o da düşüner. Sen Kur'an-ı Kerim'in hemmesini bilýän bolsaň, "Wen-naziati garqan" maňa mana etdi berdi-de. "Wen-naziati garqa" diýen sura wa, şonu maňa aýtdy berdi, meni zept etjekdi. Sen aýdan terjümen ulamaalary eşitdirjekdi. Men gowl berýän şu sura dursyna, "Wen-naziati garqa" iki kelimeň de manasyny bilmeýärdi şol adam. "Wen-naziati garqa, wen-nashitati nashta, was-sabihati sabha." فَالسَّابِقَاتِ سَبْقًا فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا manalarını bilen akta. Sen
çoğuyur beýle alim misen meni guşimaşşak zept etjekdi maňa we nazigat garqany terjüme etdi berdi izinden tefsir etdi berdi peýgamberimiz da şu barada näme diýipdirdi ýeke ýatdan aýtdy şunna aýtdy men ulemalary eşitdirjek kabul bolsa sen hukmyň kabulliýaga gorkman aýdaga ýa-da Suriye وَالذَّارِيَاتِ ذَرْوَا فَالْحَامِلَاتِ وِقْرًا فَالْجَارِيَاتِ يُسْرًا Suran maňa tefsirini aýtdy bersen idi ýatdan aýtsyna awwalky kelimeň manasyny bilse Kur'an menen hükmetjek adam Kur'anyň başyndan ayak manasyny ýetik bolmaly zihniýetinde bolsun zihninde bolsun Kur'andan bir rat hükmetýe aňyrdan bärden habaryň barmy diýmeli bir misalyny aýdyn bir sorag gelýärde hökmen zihniňde gelendir näme diýip we nazigaty garqa diýdiň diýip köni taksirlaň ruhun şad edeyli Allah cenneti Firdevs ata etsin Türkmeniň çoňyr alimleri 120 ýyl 115 ýyl 100 ýyl mundan ozal dünýeden geçen Allah cenneti Firdevs ata etsin törahun taksirler Allah cenneti Firdevs ata etsin Qoçmurad ahun taksirler Allah cenneti Firdevs ata etsin Çarahun taksirler Ataniyad ahun taksirler Türkmen ýylini gaty çoňyr bolup geçen alimler Hint ulamalar bilen meseleleri biri-birine ýazyşyp jogaplaşýan beýik çoňyr alimlermişdi. Qoçmurad ahun taksir Buharada okuyanmış. İnşallah Qoçmurad ahun taksirdir aýdýanym. Bu bolmasa şoňa meňdeş bir teberrik taksirlaň biri. Ol at muhimde asyl gurrun muhim. Buharada okuyanmış. Bilen dädeleri mollamış. Cemaatına aýdypdyr. Ey cemaat diýipdir. Men dünýeden geçdim diýipdir. Molla Qoçmurad da Buharada okyp diýipdir. Buhara merkeze ulûm-i din ast. Samarkand saykale ruye zemin ast. Buharada okyp diýipdir. Onda okuyan wagty bolsa tagriben 200 ýyl goly bolýardy. 170 ýyl mundan ozalyň gurrungyň. Buharada okyp diýipdir. Şo gelse men dünýeden gaýsam haýt palan molla diýipdir. Bir ikindiden soňram, akşamdan soňram şu jemaat 3 duqaňy hop molla Qoçmurad ahun bolup geldiňmi? Hawa onna bize we nazihaty garqan tefsirini aýtdy ber diýip soraň diýipdir. Oturan ýerine jogabyny berse, gowdat ha onna we nazihaty garqany inşallah men kitap gözlärn erti gelip aýdaryn diýse, goşun arkasyny berin gaýta Buhara ugrasyny şolaglym diýipdir. Kur'an başından ayak ýatdan tefsirini bilsin diýipdir. Ama Buharadan ahun bolupdyr, alim bolupdyr, gelipdir. İlgün hoş bolup, o dädeleri de inşallah ýalňyşmasam Molla Ali dädeleri de merhum bolupdyr. Amanaty täbil berip, ýaşullaň mir aýtdyr. Hop, Qoçmurad Molla. Bize we nazihaty garqan tefsirini aýtdy ber diýipdir. Ha, bolýar diýipdir inşallah kitap gözläýin erti geleýin diýipdir. Ya şulay diýipdir. Molla Qoçmurad ýüküň arkaňa basynrak Buharaga şin göteril diýipdir. Däden tapşyryk gitdi diýipdir. Oşuň arkaňa gaýta ilmiň ýerine gel. Däden kan tapşyryk gitdi. Gözläýin niçe kabul etmeň. Bolýa aýdyn diýip şu wagt aýsyn diýipdir. Dädemiň büýrügini ýerde goýmar diýip, oşuň arkasyna alyp ahun molandan soň gaýta Buharaga gidip ýene ilm okuymadyrypdyr. Allah rahmet etsin o benneler. Allah ruhlarını şad etsin. Allah jaýlaryny cenneti Firdevs etsin. Hudaý şolaň bereketlerini bizim üstümizde de ýagdyrsyn inşallah. On gaýta gelipdir. Kur'an-ı Kerim'in ýersinden sorak bolsa men inşallah teýýar diýipdir. Kur'an-ı Kerim'in bismillah başyndan aýagyna her ýerden sorak bolsa men teýýar diýipdir. Şol adamlar bir da soranna Kur'an'na vadip hükmetmege yine de ihtiyat edip howluk mani Ebu Hanife näme diye görünüp o hükmetýänmişdik dedi. Ebu Hanife'nin hükmünde düzülen kitapları var da Fiqh Hanefi'nin bir kitapları var. Şonu görün, şonu menen hükmederin diýenmişdikleri.
inni bir adam, bir oğlan, bir jawan onu bir öwredik göwerdir. Ya bir adam, ya mahbaradan, ya bir yerlerden, şebekelerden ahullu zat bilmez. Ay Ebu Hanife deyip yürümen, hem hüküm Peygamberden, Kur'an'dan bilmeli. Hak görüründür, emme niyeti harap. Kur'an menen Resulullah'dan başa hüküm olacak mı? Emme şoň başından ayak bilip hüküm çıkarmak gerek. Hüküm çıkarmak gerek. Hüküm çıkarmak gerek. Yine yankıyanak bir zat aydırsa o nazihatı garka deysen, kitap gözüse de düşünecekke bir tofara. Koçmara dahuna erti gelip aydeyin niptir. O yankı adama kitap gözüse de düşünecekke bir Farsi kitaplardan gözlep bir zat düşünamasa. O nemesini hükmetmeli. Allah'dan korksun. Türkmen aydiye özün tanan velidir diye adam özün tanıysa gowdur. Adam özün tanıysa gowdur. Adam öz halin bilse gowdur. Köni Türkmen ahullu çopanmıştık. Köni Türkmen ahullu bilen zadi yok. Koyunmak geçiptir. Ay yönü moğolları güymeptirli. İmansız dünyadan geçmegine sebep bolamasın. İl günün içine hücreleri gelip bereketleri yürüyüptü. Niştada necere bereket yürüyüptü. Saltan madahun taksir Allah rahmet etsin. Cennet-i Firdevs versin Allah Teala ona. Ubeydullah Bezzaz Harazm'de Hivo'da okuyuptur. Ak ilm çeşmeden yetirip sebep bolupdur. Yönü güymeptir. Ay ilmleri yok. Bir tofor anra gidip Ebu Hanife İmam Azam'a da dille giriyeli. Bir tofor zatlarına aysam haklınız çatmaz. Gece yüreğin de ağırar. Onun için ben onu aytmayın. Ebu Hanife diyen zatlarını. Şimdi mezhep ayıracak bolup, aqidalar haraplayacak bolup, ay mezhep näme bolupdur? Kur'anma bir zat ba deyip owadan keplen bolup doğru din yıkmaktır. 1400 yıl ver, 300 yıl ver, 1 milyardı golay Hanefi mezhep yürüyüp be. Yo olan hemmesi ağdaşık gezip verilmiştik. La havle ve la kuvve illa billah. Necere şu hükmü etmedi. Olan hemmesi ağdaşık gezip verilmiştik diye vaydiliye. Men bugürün açık edip aytacak bolýan. Peygamberimiz aydypdyr Muaz ibn Cebel'e, ey Muaz, näme menen hüküm edersen diýipdir. Muaz ibn Cebel aydypdyr, Kur'an menen hüküm ederim diýipdir. Şon Kur'an menen hüküm etmeň adamsymyşdyk Muaz ibn Cebel. Başından ayak hükümlerine yetikmişdik. Manalarına yetikmişdik. Tefsirlerine yetikmişdik. Onu ilmi din menen aytsan ona muctehid diýelim, muctehidmişdik. Ama bir de näme diýilýär? İstilah ilmide bir de muqallid diýelim, biz muctehid de. Ine Koçmara dahun taksirin gurrunu nagdapdyk. Yanqa adam ay mezhebini dille giriye, ay Ebu Hanife näme işin ma, ay näme, ay mezhep boljakmy diýse, yanqa we naziaty garkan bir aýtdyr. We naziaty garkan aýtdyr. We naziaty garkan aýtdyr. Aslında şoň özün bir ýatdan okuýda berdi. Bir toforunu yüzünden okuyda verdi başarmaz. Oy gurrun bireme açıqraq bolsun. Muaz ibn Cebel jawan sahaba. Ulamalar ewinden yürüyecek sahaba. Kıyamet gününde. 34-35 yaşında canın veren sahaba. Dirdin içinde olup Allah'a şükür deyip taun qırğın kesen varmıştık da. İki dene anası, ikisi bir gününe ayrılıp bir kabirde caylanan sahaba. Hazreti Muaz ibn Cebel radıyallahu anh. Kur'an menen hükmederinipdir. Kur'an'dan tapmasam Resulullah'ın sünneti bilen hükmederinipdir. Biz başararsın onu. Hezar hadis okuyacak hükmetecek. Yalınışarsın, yalınışmarsın, ağdaşarsın. Yani näme? Yani açıklap vereyim. Kan şu mübarek mescitte eştensiniz. Ne mani? Muslim. Başka? Bukhari. Muslim. Resul ravahu Muslim. Muslim rivayet ediyor. Ey yaşoğlullah. Ilminiz arttırın. O düşünün bu gurrunu. Peygamberimiz bir hükmen aydan kefi var. Aydıptır şuna. İmanımız var. Ne mi deyiptir? Tevazza'u mimma messetin nar. Ravahu Muslim. Bir zada ot degse, şonu iýseniz dehret kılın diýipdir.
Yani nahar isen et pişen bolsa, çorba isen dehret kılmalı. Şun manasy şu. Şunu hezar hadisten okuysan, her kim nahar ise dehret bolulya dip bilersin mi? Eger sen şun tercümesi bilen hukmetçek bolsan, her kim nahar ise dehret bolulya dimeli bolýar. Näjere hukmetçeksin? Der sureti 2 Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam çorba yiýänmişdik, namazda durýanmışdyk, dehret kılmaýanmışdyk. Peygamberimiz aýdýar, şayet hezar hadislerde de bağ bolsun. Yani mun hadis, mun meşhur hadis diýip bir düzülen kitaplar var. Resulullah'ın sözü. Emma gurrunşi Peygamberin sözü bilen hukmetçek bolsaň, Peygamberin sözlerini ýat bilmeli, manalarynyň hemmesini ýat bilmeli. O şikife haçan aýdypdyr, şonu bilmeli. Şikife haçan aýdypdyr. Ola bir wagt diýen etnipdirle, diýen etdi bişmedik, çaly bişenmişdik, diýişiňiň arasy qanan bolamasyn diýip dehret kılıň diýeni şomışdyk Peygamberimiz. Ya yine bir manasy, diýen etnipdirle, ýaglymışdyk, agzyna diýişinde agyranyň diýen ýagy alypdyr, dehret kıllaň namaz okuýun, agzyňyzda ýag aýrylsyn diýdigmişdik de. Bu taýynyň habar bolman, näjirek nahar diýip dehret kılıň diýjek adamlara. Ya yine bir manasy, dehret kılıň diýdigi Arap dilinde agzyňy çaýkaň diýdigi bir manasy. Emma terjümesini men maňa meňde şerkim görse, wuzu be girit diýip aýtjak. Bula agzyň çaýkaň diýdigi. Nahar iseňiz agzyňy çaýkap namaz okuýun, agzyňyzda namazda mızahym bolmar ýalydygy. Näjire terjümesini gözläp hukmetçek? Näjire terjümesini gözläp hukmetçek? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir teberrük okuyup berin. İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akala ta'amen. ثم أقيمت الصلاة فقام صلى الله عليه وسلم وقد كان توضأ قبل ذلك فأتيته بماء ليتوضأ صلى الله عليه وسلم فانتهرني رواه الإمام أحمد. Hazreti Mughira diye birun Peygamberimiz çorba yedi. Çorba abi guşt etbadi içinde. Bir şey etbadi. O hem şon ip bolanna men kunluk su ötirdim dehret kıldıracak bolup. Peygamberimiz eline aytdı. Had aňyrrakdyr namaz okuyjak diýdi. Dehret kılman namaz okuydy diýdi. Yoksa yankın mübarek sözünde näme diýdi? Ot degse dehret kılıň diýdi. Oň manasy başga. Oň jaýy başgamışdy. Onun açygyraak aýdyn. Sahabalar näme diýär? Ilmi dindir, gowgulagasyň. An Jabir kana ahirul amrayn min Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem tarkul wudu mimma massatin nar rawahu an-Nisa'i. Emma beýleki sahaba näme diýär? Peygamberimiz ahiri ömrünü nahar iseňiz dehret kılmak gerek däldir diýip dehret kıldırmardy dem, kılmardy dem, namazda okuyordu diye. Onu ozorrak aýtdy diye. Hukm ütkedi diye. Bu zatlardan haber yok. Yok men hadiste gördüm, men Buhari'de var, men Müslim'de var diýip zinkirlep kelden titredip görünmen urşak bolup gelip be, zerer çeker. Allah'dan gorksun. Hudaýdan gorksun. Hudaýdan gorksun. Allah'dan gorksun, kıyamatın yadyna salsın. Sen Hudaýdan gorkýan dämi? Beýlikim musulman sen ýaryňça wadrahym Hudaýdan gorkýarahym beýlik adamlada. Özüňçe görmeýän dämi halky? Şol adamda özüňçe görmeýän ýaryňça görahym beýlik musulmanlarda. Olarda bir iman diýip, bir aqida diýip, bir mezhep diýip, Hudaýdan bir cennet tamamen bar ýarahym. Bularda la ilaha illallah diýärahym. Bularda tek Allah'a kelime tevhid aýdýäsahym. Hemmämiz la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýip. Allah'ın zatına, Allah'ın sıfatına, Allah'ın esmasına hiç şerik karar vermeyesahim bizde. Allah Teala zatına mutlak kamil, esmasına kamil mutlak, sıfatına kamil mutlak. Ine ak bir açıklamak bolli, kıyamet yakanını yada salıp hizmetinize ak açıklap aytdığımız olsun. Hudaý kursoňyz nuri imandan dolu etsin. Hudaý ýaşaýyşyňyza bereket bersin. Ak iman ve çyn ilmi din yürüyüsün.